6-njy bab. İsa Mesih nähili doguldy we ol nämetdi? Biz häzir, dostum, Mesih'i imany düşündirmegiň iň möhüm bölegine geldik. Hususan İsa Mesih'in kimdigi baradaky pikir, onuň Hudaýa we adamzada bolan gatnaşygy baradadyr. Emma ilki bilen men onuň ýerdäki durmuşynyň taryhyny gysgaça beýan etmekçi. Onu hoş habarlaryň ilkinji 4 kitabynda tapyp bolýar. Bir gün Cebrail perişti. Meryem atly bir boy gyzyň ýanyna gelip, onuň bir ogul dogurjakdygyny, onuň adyny İsa dakjakdygyny eglan etdi. Oňa beýik Hudaýyň ogly diýerler we ol bak padşah bolar. Bu şol waka bolmazdan 700 ýyldan gowrak öň İşaýa peýgamberiň aýdan sözleriniň amala aşmagy boldy. Ol şeýle diýdi: Ine, gyýy göwreli bolup ogul dogurur. İşaýa 7-nji bab 14-nji aýat. Soňra İsa'nyň dogulmagy Beytullahamda müňlerçe ýyl mundan öň Dawudyň doglan ýeri bolan Ýerusalemiň golaýyndaky kiçi şäherde bolup geçdi. İsa'nyň Beytullahamda doguljakdygy Mika peýgamber tarapyndan öňden aýdyldy. Ol hem İşaýa ýaly Mesih dogulmadan 700 ýyldan köp öň ýaşap geçdi. Emma sen, ey Beytullaham Efrat, Yahuda uruglarynyň kiçisi bolsaň-da, senden çykar Israilda meniň üçin hökümdarlyk etjek. Onuň asly owaldan, gadymdan bäri bardyr. Mika 5-nji bab 2-nji aýat. İsa'nyň doglan wagty perişte bu habary Beytullahamyň golaýyndaky çopanlara eglan etdi. Ol şeýle diýdi: Men sede ähli halky begendirjek şatlykly hoş habary eglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherinde siziň üçin halaskar doguldy. Ol Rebbimiz Mesihdir. Luka 2-nji bab 10-njy 11-nji aýatlar. Meryem agaç ustasy Ýusufyň aýaly boldy. Ol İsa'nyň kakal hökmünde hereket etdi. İsa hem öz ýaşlyk döwründe önü ösen ýeri bolan Nasara şäherinde agaç ustasy bolup işledi. 30 ýaşyna barýança ol hiç hili öwretmedi, gudrat görkezmedi. Adamlar onu özleriniň garaşýan Mesihdigini bilmediler. Haçanda İsa 30 ýaşyna baranda, bu zemine gelende ýerine ýetirmeli işine başlamagy onuň üçin wagt boldy. Şonuň üçin hem ol Nasyrany taşlap Yahya çokundurjynyň ýanyna gitdi. Ol töregine üýşen adamlara Hudaýyň habaryny aýdýardy. Ol adamlary towa etmäge çagyrdy. Haçanda olar towa edenlerinde olary günäsinden saplandyklarynyň alamaty hökmünde Ýordan deriýasynda suwda çokundurdy. İsa bütün ömrüni hiç haçan günä etmedik bolsa-da, ol Yahya çokundurjydan özüni suwda çokundurmagyny sorady. Ol hem tabyn boldy. Haçanda İsa suwdan çykanda, Hudaýyň ruhy kepderi görnüşinde gökden onuň üstüne indi we şol wagt gökden gelen: Bu meniň söwer oglumdur. Men ondan köp razydyr. Matta 3-nji bab 17-nji aýat. Diýen Hudaýyň sesini Yahya-da, İsa-da ikisem eşitdi. Men sana ogul diýen adyň näme aňladýandygyny soňrak düşündirerin diýip aýdypdym. Soňra İsa çöle gitdi. Ol ýerde şeytan onu Hudaýa tabyn bolmadylygy irmaga çalyşyp tynaga salandy. Ol 40 günläp agydy bekledi we doga dilek etdi. Şeytanyň üstünden bu ýeňişi gazanandan soň İsa Yahya çokundurjynyň ýanyna dolanyp geldi. Yahya çokundurjy İsa'ny görende öz şagirdlerine şeýle diýdi: Ine, dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy, halky suwa çömdirmek üçin meni beren, mukaddes ruhun kimin üstüne iýnenini görseň, adamlary mukaddes ruha çömdirjek şoldur diýdi. Men muny gördüm we onuň Hudaýyň ogludygyna şaýatlyk edýärin. Yohanna 1-nji bab 29-njy 34-nji aýatlar. Ony Hudaýyň gudusy diýip atlandyrmak bilen Yahya İsa'nyň ähli adamlaryň günäsi üçin gurbanlyk hökmünde öljekdigini aýdýardy. Soňra İsa özüne şägirdler saýlamaga başlady. Soňra olar saýlanan 12 resul adyny aldylar. Olar möhüm
ýa-da bilimli adamlar däldiler. Çünki Petrus, Yohanna we beýlekler balykçydylar. Matta bolsa talgyt ýygnaýjydy. Emma olar Isanyň Mesihdigine göz ýetirdiler we olar dürli kärlerini taşlap, hiç hili pul ýa-da maddi gazanç wada berilmeden özleriniň hojaýynynyň ýygyna düşdiler. 3 ýyllap ýa-da Isanyň ýurdu piýadalap geçen ýollarynda onuň ýygyna eýerdiler. Bu wagtyň dowamında Isa olary öz resullary hökmünde özi göge gidenden soň ýerine ýetirmeli boljak işleri üçin terbiýeledi. Soňra Isa Ýahýanyň edişi ýaly halka wagt etmäge başlady. Ol şeýle diýdi: "Wagt doldy. Hudaýyň şalygy golaýlady. Toba ediň. Hoş habara ananyň." Mark 1-nji bab 15-nji aýat. Ol Hudaýyň sözüni halka olaryň secde edýän ýerlerinde, olaryň öýlerinde, düzlerde, öz ýanyna üýşenlerinde ýa-da Jelile kölüniň ýakasynda aýtdy. Onu eşdenleriň hemmeti onuň paýhasyna we onuň öwretmekde ulanýan ygtyýarlygyna haýran galdylar. Çünki ol bir peýgamber ýaly geplemeýärdi. Eýsem Hudaý ýaly gepleýärdi. Peýgamberleriň ählisi Hudaýyň size aýdan sözüne gulak asyň diýdiler. Emma Isa halka geplendi, ol "Muny size men aýdýaryn" diýdi. Tizara Isa söz arkaly ýa-da öz ýanyna gelen keteli adamlara elini koymak arkaly şipa bermäge başlady. Isanyň ýanyna deri keteline ýolugan bir adam geldi. Ol diýdine çöküp, oňa "Eger isleseň, meni bu ketelden tämizläp bilersiň" diýip ýalvardy. Isanyň ol adama ýüregi awady. Ol elini uzatdy da oňa degirip, "Isleýärin, tämiz bol" diýdi. Bu adam şo wada deri ketelinden saplanyp, doly tagaldy. Hapa ruhlar bilen eýelenen köp adamlar onuň ýanyna geldiler we ol söz bilen arwak çynlary kovup çykardy. Ol körlerin gözlerine elini degirdi we olaryň gözleri açylyp görüp başladylar. Ol hatda käbir ölen adamlary täzeden dirildi. Hakykatdan da halkyň uly mahalleti onuň ýygyna eýerýärdi. Käte Isa olary okatmak we bejermek bilen meşgul bolup, onuň nahar ýemäge de wagty bolmady. Ol öz söýgüsini başgalara görkezmek bilen öz mätäşligini ýatdan çykardy. Ol hiç kaçan öz bähbedi üçin gudrat görkezmedi. Ýa-da adamlary täsin galdyrmak, ýa-da haýran goýmak üçin öz güýjüni görkezmedi. Onuň ähli gudraty kesel we ejir çekýän adamlara teselli bermek we halat etmek üçin ýerine ýetirildi. Şeýle usul bilen olary Hudaýyň söýgüsini aýan etmek bolup durýardy. Bir gezek Isa gapdalynda garyp we mätäş adamlary görende olary merhametli we teselli beriji çagyryş bilen gepledi. "Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma geliň. Men size dynçlyk bereýin." Matta 11-nji bab 28-nji aýat. Oňa gelenleriň hiç biri hiç kaçan ondan ýüz öwürmedi. Bir gezek 4 adam bolup onuň ýanyna bir ysmada göterip getirdiler. Isa ol adamy hem fiziki hem ruhy şipanyň gerekdigini bilýärdi. Ol oňa "Oglum, seniň günähleриň ötüldi" diýdi. Ol ýerde oturan Tövrat mugallimlaryň käbiri içinden "Bu adam näme üçin beýle gepleýär? Ol Hudaýa dil ýetirýär. Günähleri ýekete Hudaýdan başga kim ötüp biler?" diýip oýlandy. Isa desine olaryň näme pikir edýändigini ruhunda syzyp, olara bu adamy bejermek üçin özüniň Hudaýa dil ýetirmeýändigini subut etjekdigini we özünde günähleri ötmäge ygtyýarynyň bardygyny aýtdy. Onsoň ol ysmada "Taňa diýärin, tur, düşeňi al da öýüňe gaýt" diýdi. Ol hem ýerinden turdy da desine çykyp gitdi. Mark 2-nji bab 1-nji aýatdan 13-nji aýda çelli. Şol wagtdan başlap Ýahudy dini ýolbaşçylar Isa garşy çykyp başladylar. Täze olar onuň adamlaryň arasyndaky beýik meşhurlygyna görüplik edýärdiler. Olar ony günäli adamlar bilen iş talaşýandygy üçin tanqytladylar. İsany olaryň mukaddes güni bolan Tabat güni bir keseli adama şipa berip,
onu halat etmek isleýändigi üçin ýadygardylar. Tidara olaryň ýigrenji, iň ýokary derejäge ýetdi. Welin olar onu ýok etmek kararyna geldiler. İsa muny bildi. Ol özüniň ölümden dirildi bilýän gudratly güýjüni ulanyp, özüniň pis düşmanlaryny ýok edip bilýärdi. Emma ol hiç haçan beýle etmedi. Ol öz şägirdlerini düşmanlaryny söýmeklerini we olar üçin doga dilek etmeklerini öwretdi. Ol özüne garşy olanlary şeýle etmek bilen olara görelde görkezdi. Şol döwri Ýewrey halky azat däldi. Olaryň üstüne Rimliler hökm sürýärdi. Olar Rim dülegininden ýüze öwürmek istediler. Haçanda olar İsa'nyň 5 çörek we 2 balyk bilen çölde 5000 adamy doýuranyny görenlerinde, olar onu zor bilen özlerine paçağa goýjak boldular. Olar, eger İsa olaryň goşunyna ýolbaşçylyk etse, hiç kimin olary ýeňip bilmejekdiklerine anamladylar. Emma İsa ýerde paçağa bolmakdan ýüze öwürdi. Täze onuň paçalygy ruhu taýdan bolmalydy. Ol Ýerusalimde taxta däldi, eýsem adamlaryň aňynda we yüreklerinde hökm sürmek istedi. Olar onu siyasi revolýusiýa üçin özleriniň guraly edip bilmejekdiklerini görenlerinde olaryň köpsi ona garşy çykdylar we onuň düşmanyna öwrüldiler. İsa hemişe adamlaryň göwnünden turmakdan ýüz öwürdi we diňe Hudaýa tabyn boldy. İsa'nyň suwda çokundyrylanyna 1,5-2 ýyl geçenden soň dini ýolbaşçylaryň gapma garşylygy has gadaplananda bir gün İsa 12 şägirdinden "Adamlar insan oğluna kim diýerler?" diýip sorady. Şägirdleri adamlaryň onu öňkü geçen we ýere dolanyp gelen beýik peýgamberlerden biri diýerler diýip jogap berdiler. İsa olardan "Siz maňa kim diýersiňiz?" diýip sorady. Petrus "Sen diýeri Hudaýyň ogly Mesihsiň" diýip jogap berdi. İsa bu jogaby üçin Petrusy ýalkady we ona bu söri aýan eden Hudaýdygyny aýtdy we bu hakykatyň üstünde öz ýygnagyny gurjakdygyny we onu hiç dadyň weýran edip bilmejekdigini aýtdy. Şondan soň İsa şägirdlerine özüniň Ýerusalim'e gitmelidigini, ýolbaşçy ruhanlaryň elinden köp görgüler görmelidigini, haça çöýlenip öldürilmelidigini we üçlenji gün ölümden dirilmelidigini düşündirmäge başlady. Muallymyny söýýän şägirdler howsala düşdiler. Petrus onu bir çete çekip, "Hudaý saklasyn, agam, teniň başyňa asla beýle iş düşmez" diýdi. Emma İsa Petrusa käýedi. Onuň Mesih ölmeli däl diýen pikiriniň şeytandandygyny aýtdy. Täze İsa muny Hudaýyň islegidigini bildi. Ýagny ol adamlaryň günäsi üçin Gurbanlyk hökmünde haçda ölmeli we kimde kim onu haça gitmekden saklamağa çalışdy, ol şeytanyň guraly hasaplanýardy. Soňra İsa öz şägirdleriniň hem haça gitmäge taýýar bolmaldyklaryny duýdurdy. Olar onuň üçin ölmäge taýýar bolmalydylar. Bu zatlary aýdandan soň şägirdleri İsa bilen galmak ören agyr bolan bolsa gerek. Ýagny ol ölmeli we olar hem onuň hatyrasyna ejir çekmeli boljakdylar. Muňa garamazdan olar onu taşlamadylar. 6 aýdan soňra olar onuň ejir çekip ölen ýeri bolan Ýerusalim'e onuň bilen bile gitdiler. Bu döwür Palestinada bahar aýydy. Köp ýahudylar özleriniň her ýylda geçirilýän dini bayram bolan Pesah bayramyna barmak üçin ýakyndan daşdan Ýerusalim'e tarap ýörüş edip başlapdylar. Bu bayram olara Musanyň ýolbaşçylygy astynda Israil halkynyň Misir gulçulygyndan azat bolandyklaryny ýatlamagy ýardym edýärdi. Şeýlelikde İsa we onuň şägirdleri hem mahalla goşuldylar we bayramçylyk üçin Ýerusalim'e gitdiler. İsa'nyň ýerdäki durmuşynyň soňky hepdesindäki wakalar 4 hoş habaryň hemmesinde beýan edilýär. Men bolsa bu ýerde muny saňa gysgaça beýan etmekçi. Yekşenme güni İsa edil yüzlerçe ýyl mundan öň Zakariya peýgamber tarapyndan wada berilişi ýaly eşege münüp Ýerusalim'e girdi. Şatlan, ey Sion gyýy, şatlan. Ey Ýerusalim gyýy, belent owaz bilen gyýgyr. Ine, paçaň saňa tarap gelýär. Ol adyl hem ýeňijidir.
ol bir eşegiň de taýharyna münüp, pes göwnlük bilen taňa gelýär. Zakariya 9-njy bab 9-njy aýat. Ol Hudaýyň ibadatxanasyna geldi we ol ýerden mukaddes öýde alyp satyp söwda edip, onu haramlayan adamlary kowdy. Şeýle hem secde etmäge gelen adamlary aldap, pul alýanlary kowdy. Ol dini ýol başçylary, olaryň imansyzlyklary üçin, ikiyüzlüdükleri üçin we pislikleri üçin berki ýadygardy. Şeýle hem ol olaryň günäleri üçin Hudaýyň jezasy hökmünde düşmanlar tarafından ibadathananyň doly weýran ediljekdigini öňden welilik edip aýtdy. Ol adamlary özlerini dogry ýoldan azdyrmaga çalışyk, yalan peýgamberler tarapyndan aldanmadlygy duýdurdy. Ol özüniň gökde beýik güç we şöhrat bilen dolanyp geljekdigini, ähli milletleri hökm etjekdigini, käbir adamlary Hudaýyň paçalygyna kabul edip aljakdygyny, başga birlerini baky jeda bilen jedalandyrjakdygyny aýtdy. Bu hepdäniň penşenbe güni agşamyny Mesihler köplenç, mukaddes hepde diýip atlandyrýarlar. İsa 12 şagirdi bilen Pesah naharyny iýmek däwini berja etdi. Şol wagtda ol eline çörek alyp şükür etdi we çöregi şagirdleriniň arasynda bölüp, bu siz üçin berilýän bedenimdir. Muny meni ýatlamak üçin berja edin diýdi. Şunun ýaly, nahardan soň Ýahudlaryň hemişe Pesah naharynyň bir bölegi hökmünde içýän şeraply käsäni alyp, bu şerap meniň ganym arkaly baglanyşylýan täze ähdir. Ondan her gedek içeningizde muny meni ýatlamak üçin berja edin diýdi. 1 Korintoslar 11-nji bab 23-nji 25-nji aýatlar. Şeýle usul bilen İsa şagirdlerine öz ölümi arkaly täze ähtiň düzgünleşdirilmelidigini ma'lum etdi. Olar otogdan çykmazdan öň İsa olary biri-birlerini söýmek borçlary barada iň möhüm tapşyryk berdi. Ol olara onuň hatyrasyna çydamaly boljak ýazarlanmalar barada ýene-de ýatlatdy. Şeýle hem ol göge göterilenden soň olary goramaga we ýardam bermäge mukaddes ruh iýerjekdigine wada berdi. Soňra ýary giýji ol şagirdlerini şäheриň daşyndaky baga alyp bardy. Ol ýerde ol özüni doga dilek etmek bilen ölümüne taýýarlady. Onuň atasyna eden dogasy şeýledi: "Meniň islegim däl, seniň islegiň amala aşsyn." Ol henidem doga dilek edip otyrka, 12 resulyň biri bolan dönüklik eden Yudasyň ýolbaşçylygynda ýaragly adamlar baga geldiler. Yudas İsa'nyň ýanyna gelip onu ogşady. Bu onuň bilen gelen adamlar garankyda ýalňyşyp başga adamy tutsak etmedileri üçindi. İsa söz arkaly Yudasy we onuň toparyny nähili ansatlyk bilen weýran edip bilerdi. Muňa derek ol özüni olaryň eline berdi. Haçanda Petrus öz hojaýynyny goramak üçin gylyjyny çykaranda İsa oňa muny gadagan etdi we Petrusyň ýaralan düşmanlaryndan birine elini degirip şipa berdi. Soňra olar İsa'ny bir topar dini ýolbaşçylarynyň ýygnanan ýerine alyp gitdiler we onu öldürmek üçin aýyplama tapmaga tynanyşdylar. Emma tapyp bilmediler. Ahir soňy baş ruhany İsa kasam edip ondan "Şöhratly Hudaýyň ogly, Mesih senmi?" diýip sorady. İsa "Mendirin" diýip jogap berdi. Mark 14-nji bab 61-nji 62-nji aýatlar. Olaryň karary bir agızdan şeýle boldy. Ol günäli we ony ölüme hökm etmeli. Ýewrey ýolbaşçylary Rim hökümeti tasdiklamadan hiç kimi ölüme hökm edip bilmeýärdiler. Olar İsa'ny anna güni ýerden Pilat hakymyň köşküne getirdiler. Olar Pilata İsa'nyň Rime garşy düşmandygyny aýtdylar we onuň özüni paça bolmak isleýändigini aýtdylar. Pilat İsa'ny sorag edende bu aýplamanyň ýalandygyny göz getirdi we onu boşatmak istedi. Emma Ýewrey ýolbaşçylary onuň ölümini talap etmek üçin halka ýaga aldyrdylar. Pilat gozgolan bolaryndan gorkup, olaryň islegini amala aşyrdy we İsa'ny haçda çüýläp öldürmek üçin buyruk berdi. İsa Rim eskerleri tarapyndan Ýerusalim şäheriniň daşyna äkedildi we haça çüýlendi.
İsa özünü öldürýänler üçin şeýle sözler bilen doga dile getdi. Atam, olary bagışla. Tä olar näme edýänlerini bilen oklar. Özüniň ellerine we aýaklaryna çüý hakýan adamlary Hudaýyň bagışlamagy üçin onuň doga dile getmegi nähili ajaýyp söýgüdi. İsa öz atasyndan haşdaky bu agyrdan özüni halat etmegini we göge almagyny sorap bilýärdi. Emma ol beýle etmedi. Ol munyň Hudaýyň islegidigini bildi. Ýagny ol günäller üçin gurbanlyk hökmünde ejir çekip ölmelidi. Şonuň üçin ol öz atasyna tabyn boldy we 6 sagatlap haşda ejir çekdi. Soňra günartan sagat 3'de ol, "Atam, ruhumy seniň eline tapşyrýaryn," diýdi. Ol bu sözleri aýtdy da jan berdi. Bir esker naýda bilen onuň böwrüni dildi we jogapkär ofitser Pilata İsa'nın ölendigini habar berdi. İsa ananyan 2 sany awraýly Ýahudy Pilatyň ýanyna gidip İsa'nın cesedini diledi ve bu olara berildi. Olar onu haşdan düşürüp jemi agram 2 put olan garşyk mür bilen aloy alıp geldiler ve onu ýakymly ýysly ýağ sepilen kepene doladylar ve depede gowakda daş gaýany oýup ýasalan madarda jaýladylar. Soňra madaryň giýreligesiniň agdyna degirmen daşy ýaly uly daş getirip goýdular ve Pilat onu möhürlemegi buyurdy. Şeýle hem madara hiç kim giýirmedi ýaly eskerleri garawul goýdy. İsa öz şagirdlerine haça çöýlenjekdigini we 3-nji gün ölümden diriljekdigini öňler bir näçe ýagdaýda aýdypdy. Olar ol tymsal aýdýandyr öýtdiler. Haçanda ol ölüp jaýlananda indi olar onu ýerde ýene görür diýip umyd etmediler. Muňa garamazdan ýekşenme günü ýerden onuň käbir şagirdleri madara gitdiler ve onuň açykdygyny gördüler. Olar madara giýrenlerinde onuň cesediniň daşyny oralan kepeni tapdylar. Ol boşdy. Bedeniň özi ýokdy. Tizara İsa olaryň ýanynda diri peýda boldy. Olar bilen gepleşdi we olar onu tanadylar. Şol giýje gapylaryň gulpludygyna garamazdan ol şagirdleriň üýşen otagyna girdi we olara gepledi we olara özüniň diridigini anandyrdy. Indiki 40 günüň dowamında ol öz şagirdlerini ençemegedek dürli ýerlerde göründü we olara näme üçin ejir çekip ölmeginiň möhümdigini düşündirdi. Şeýle hem ol şagirdlerini dünýäniň ähli ýerindäki halklaryň arasyna gitmeklerini we olara hoş habary görüň bermeklerini buyurdy. Ýagny oňa özleriniň halaskäri we Rebbi hökmünde inanmak arkaly olaryň günäleri Hudaý tarapyndan bagyşlanjakdy. Ol öz ýygyna eýerjileriň özlerine mukaddes ruh berilýänçe bir näçe gün Ýerusalimde galmaklaryny öndedi. Bu olaryň işini yaraglandyrmaga ýardym edýärdi. Iň soňunda ol dünýäniň ahyryna çenli olar bilen ruhda bile bolmagy wada berenden soň olaryň gözüniň alnynda ýokary asmana alındy. Asmana göterilmezden öň ol hiç kimi öz ýerine bellemedi. Ýa-da özünden üstün boljak başga bir peýgamberiň geljekdigini öňden aýtmady. Şagirdler özleriniň söýgüli hojaýynyny gözleriniň alnynda ýitende aglamadylar. Tä olar onuň ruhda hemişe özleri bilen bile boljakdygyny bildiler we bir gün ol öz söz berişi ýaly ýygyna gaýdyp geler. Olar İsa'nyň basym iýermegi wada beren mukaddes ruhy gelýänçä garaşyp wagtlaryny doga dilegde şatlyk bilen geçirdiler. Onuň ýokary göterilenine 10 gün geçenden soň Ýewreýleriň Pentekost bayramy wagtynda İsa'nyň takminan 120 şagirdi bile üýşüp otyrkalar. Ütgeşik bir zat bolup geçdi. Olar şemalyň sesine meňdeş ses eşitdiler. Emma bu şemal däldi. Olar alawly dile meňdeş nämedir bir zadyň öz üstlerine iňýändigini gördüler. Ýöne bu ot däldi. Soňra olar öň bilmeýän dürli daşary ýurt dillerinde geplemäge başladylar. Dürli ýerlerden gelen adamlaryň mahallesi şagirdleriň ýanyna geldiler we her kim Hudaýyň sözüni öz ene dilinde eşidýärdi we hemmeler haýran galýardylar. Şonlukda Petrus
yerinden turup mahalla izlendi. Olara edil şu wagt İsa'nın iyi vermegi wada veren mukaddes ruhunun öz üstlerine inendigini aýtdy. Mukaddes ruhun güýji arkaly Petrus İsa'nın günäller üçin bitiren işinin näme üçin möhümdigini we Hudaýyň onu nädip ölümden diýreldendigini düşündirdi. Ol özüniň we beýleki resullaryň onun ölümden diýrelendigine şaýatlyk edýändiklerini aýtdy. Ol ähli adamlary ırıp towba etmäge we günäleriniň bagyşlanmagy üçin İsa Mesih'e iman etmäge çağırdy. Mukaddes ruh Petrusyň ýüzlenmesini olaryň ýüregine salmak üçin ulandy we şol gün bu ýahudlaryň 3000'si İsa inandylar we günäden taplanandyklarynyň nişany hökmünde İsa'nın ady bilen suwa çokunduruldylar. Mundan soň resullar we İsa'nın ýerine beýleki eýerçiler Ýerusalimde we beýleki şäherlerde gutuluş hoş habaryny gurrun bermäge dowam etdirdiler we şonda öňküden de has köp adamlar iman etdiler. Soňrak Ýewrey baştutanlary Mesihlileri ýerladylar. İsa'nın öňünden aýdyşy ýaly olaryň käbirlerini öldürdiler. İsa'nın köp şägirdleri Palestinadan gaçyp gitdiler. Olar baran ähli ýerlerinde İsa'nın hoş habaryny gurrun berdiler. Şeýlelikde has köp ýahudylar İsa inandylar. Soňra Hudaý Petrusa Yahudy däl, goşun ofitseriniň öýüne gitmäge, oňa we onuň maşgalasyna gutuluş habaryny ýetirmäge güýç berdi. Şonda olaryň hemmesi İsa iman etdiler, suwda çokunduruldylar we mukaddes ruhy kabul etdiler. Şeýlelikde bu Hudaýyň ähli adamlary, Yahudylary we Yahudy dälleri hem halat etmek isleýändiginiň suwutnamasy boldy. Şaul atly Ýewrey ýolbaşçylarynyň biri İsa'nın ýerine eýerçilere ýol darady. Olary türmäge dykmak we öldürmek bilen meşgullandy. Ol bir gün Damaska barýarka ýolda İsa Mesih onuň öňünde gökden peýda boldy we ondan "Näme üçin sen maňa azar berýärsiň?" diýip sorady. Diri Mesih bilen duşuşyň netijesinde Şaul iman etdi we Mesih tarapyndan onuň resullarynyň biri bolmaklygy bellenildi. Ol soňrak Paulus hökmünde tanaldy. Ol Mesihiň hoş habaryny Grekleri we Rimleri ýetirmekde islendik adamdan has köp iş etdi. Şeýle hem ol täze ýakdy 13 tany hat ýazdy. Haçanda kimdir biri täze ýakdy Mesihiň haça çöýlenip ölümden diýrelenden soň Mesihlik inamynyň ýaýraşy barada okanda, ol Mesih göge göterilenden soň onuň işiniň tamamlanmandygyny aýdyn görüp bilýär. Petrusyň, Paulusyň we beýleki Mesihleriň eden işleri hakykatda olar arkaly Mesihiň eden işleridir. Ol ölümden diýreleli bäri onuň diridigi üçin kimdir birini üstün çykan hökmünde yalandan güman edip özüne derek bellemek gerek däldi. Onuň özü hemişe şägirdleriniň ýanynda bar. Şunun ýaly söýýän we gudratly halasgaryň bardygy nähili ajaýyp. Ol diri ve özüne inanýanlary islendik wagty kömek etmäge taýýar. İsa Mesih ölenden soňra ilkinji 100 ýylyň dowamında Mesihi dininiň görnükli ýaýramagy ne uruş zerarly, ne de syýasy täsir etmek arkaly, ýa-da Mesihleriň bilimi we baýlygy arkaly amala aşyrylman galmady. Rim imperiýasynyň ähli ýerlerinde, şeýle hem beýleki ýerlerde Ýahudylaryň ençemesi ve butparadlar Mesih'e iman ettiler ve olar Hudaýyň çağılary boldular. Bu Mesih arkaly Hudaýyň söýgüsiniň hoş habaryny gurrun bermek arkaly ve hoş habary eşdenleriň aňynda ve ýüreklerinde mukaddes ruhyň gudratly işleme arkaly ýerine ýetdi.